Şeýle görgüli çaga. Men şeýle how ýene uruşýas bizem ýa bu erbet edip uruşýas bizem. Hawa hawa. Şony gözüňiz. Ýöne siziňem gözüňiz deý. Ertir bara nesip bolsa bara. 67 bolsaň 72 bolduň diý. 67 kilo men. Ertir nesip bolsa bara Aýjemal parfümeriýa gitýäs. Güleş men. We özüme Aýna gelje. Gel akylym gel. Gel. Gel meň ýanyma. Nesip bolsa, şu wagt genjemlere geldik. Şu gün ýadadym bir hilek. Bularam ýadady. Şu wagt çaý içip otyrys. Gybat edýär bularam. Ine. Gybat edip otyr şular. Şu çagyň gözi açylýar. Şoňlaýam. Şady maňa ýuwaşlykdan başga zatlar diýýärler. Siz üns bermäň. Aý. Güläk özüňem bor. Menmi? Onam dogry. Banýa girip çykaýyn häzir. Hiç gürlärlik. Gel birje bir sorag berýärler. Aýt akylym. Gülälek bilen sen sögüş görýäňmi arasynda diýýärler. Akylym ýöne şeý diýip durmaň arasynda bizem sögüşýäs. Erbet sögüşýäs. Hawa, ýöne men has Bul ýaman erbet-ä, Men Gülälek boýnuma diýilýän alýan. adam. Gaty şermende. Men boýnuma Men alýan. bar-a, hä, ýöne borlaý diýip, zat kiçem bolsam bar-a. Dagam seň kiçiligiňi bilmeli-dä, gyzjan. Ýok, Hä, aklym boýnuma alýan men biraz, biraz däl. Şermenderäk Gülälek. Şermenderäk däl, biraz uruşganrak Eliň ýöne. ýüregiňe goýup aýt. Ol Ýöne bizem bar-a, göz degiräýmäň akylym. Hawa. Çyndan erbet uruşýas bizem. Bu biziň urşuşymyz ýaly adamyň urşasy. Bularam urşýar, urşýaňmy Dilber ogşa? Ha, urşýar. Urşýaňyz. Ýok, men öňem biri soranda diýdim, siz postoýany şeý. Ýok, akylym bizem arasynda söz bilen Urşýas alyşyp dänim, ýöne daşyna bildirdemzok. Hawa-da. Hawa, bir-birimizi ýuwup ýaýaýas, ýogsa Sähra bizem şeýle görgüli çaga. Men şeýle how, ýöne urşýas bizem ýa bu erbet edip urşýas bizem. Hawa, hawa. Şony gözüňiz Ýöne siziňem gözüňiz deý. Ha Aýnagenje. Näme diýýäň Aýnagenje? Ýatjakmy? Ony ýadadyk ha. Gel. Aýna aşyga görkezeýin diýdi. Gowy görýän şu Aýnagenje seni. Güler ýüzüň gülsün. Sen meni gowy görýäň, Läle gowy görýäň, meni gowy görýäň Aýnagenje. Ikigizem deňje. Ýok, çüç. Ýok, bu Läle gowy görýär. Ýok, ýok. Görgüllere seredäýde men gynandym şo eneli gyz ikisine. Ene. Telefonyň çyrasy. Dogan şu Aýmelek samany ýamanlaýarlar welin siz näme diýýäňiz bu zatlara? Ejeň gyraky şuraý. Ýekeje bir söz aýtjak. Aha. Salfetka almasam bolmady. Men-ä iýip otyryn gül ýaly welin. Bahylyň bagy gögermez, gögerse-de miwe bermez. Aha, şahyr boljak, bloger bolup gyýýar. Gije turup iýip bilýän bolsak, üçde. Agay diňle-de. Gije üçde turup Dur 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 diňle bir zat aýtjak. Bu tehnologiýa. Keriňiz haýyr akyryn nirde bolsam bolaýyn sabynjygy ýanym bilen alyp gelýän täze açdym bäriki günüňiz haýyrly bolsun ertiriňiz sag düýnki gyzjagazyň ýanyna gitdimä şonda köp kişi sorapdyr nähili näme üçin gitdiň köp bilmeýänler bar eken eger aýdyp ber diýseňiz men size aýdyp berin bu-da bulaň özleriniňki ulanyp ýörler bularam. Aýdyp ber diýseňiz aýdyp bererin akylym günüňiz haýyrly bereketli bolsun ýüzüm çiş men çiş men düýn agşam ýene dawleniýam galdy gündiz dawleniýam galdy derman içdim ýene agşam dawleniýam galyp ýene derman içdim şondan şeýle garaz Aýdyp berdim. Diýse, goý, suw gitdi. Aýdyp ber diýseňiz, aýdyp bererin ahyrym. Araz şolar ýalak ýöne çagajyk gowy garşy alarlar. Ejesi zady. Birazjyk aslynda bir hepde bolany ýa maçalka degireýin. Maçalka degiresim bar şu şu ýüzüme. Hepdede bir bilýäňiz maçalka etmeli şeýdip. Ene a tak şeýle günlerde gözüňizi gaşlaryňyzy ýuwuň. A tak şeýle günlerde şeý köpürjikledip köpürjikledip eliňizde ýüzüňize çalyň ahyrynda. Hezil etdirýär-de ýüzüňe. Biz geýindik. Jigimiň köýnegini. Sen çekseň bolýamy Ogulşat? Gyý, Ogulşat. Gülälä garaşyp otyr. Şumat ondan häzir gidip Aý Aýjemal parfümeriýa barýas hemmämiz. Balak geýmäýin diýdim şu gün. Heleýsiräp. Gowy eşitip köýnek. Ogulşat asyl maňa bir hili amanat zat gowy gelişýär akylym. Geýibereýin şuny. Hawa. Geýibereýin özüňiz dikýäňiz, özüňiz ýaka edýäňiz. Bir siz üçin mesele däldir-a bir köýnek. Gidemsoň gepimi edäýme Ogulşat. Güler ýüzüň güldürerin bolmasa. Oý, böwreklem agyrýar. Aý, bir pylan ýerim agyrýar diýip size aýtmana deneme görýän. Bir kellämden tutýar, bir böwreklem agyrýar. Bu gün ýene bet naharlar bişirdiler suratyna. Karoçi biz şu wagt Aýjemal parfümeriýa geldik. Ine, zatlarymyzy görkezeli. Siziň telefon nomeryňyz näçe gülüm? Marda 64 22 22 27. 64-lük 22 22 27. Garaz bara köp biram bara näme aýtjak bolýan. Kuwatda şo Aýjemal parfümeriýada zatlaryňyz podelkamy diýip köp soraýaňyz. Ýok. Hepdede bir özümiz gelýäs. Özümiz gelmesegem her hepdäň içinde bulaň habaram ýok adam ugradyp barladýas. Hiç hili podelka modelka olar ýaly zat ýokdur akylym. Ine hemme zatlary bizde hatda Maryň hemme ýerine siz paýlaýaňyza hä. Mardaky dilerimizem Kuwatdyr. Kuwadyň nomeram şo nomer dälmi? 64-lük 22 22 27 telefon nomera jaň etseňiz optum ştuk lýuboý zadyňyz gerek bolsa alyp bilýäňiz. Asyl optum öýdýän siziň magazynyňyz hä hemme himiýa. Himiýaň optowigi başga ýerlerden baha barlaşdyryp gelýär şu wagt Gülälek bolun hä sizde eýýäm düşýän eken optum bolansoň diýýär. Ine içem görkezeli şular biziňem polkamyz ine şu. Lýuboý wagt Gelip barlap bilýäňiz ine. Hemmesi biziň öz zatlarymyz. Spreýem bar. Özem biz bilen deň bahada satýanlar. Hiç hili üýtgeýän zat ýokdur. Dilerimiz bolansoň optumam üýtgeýändir. Şeýlemi optum baha üýtgeýär bularda-da size. Şonuň üçin arkaýyn alyp zat edip bilýäňiz ine. Aýjemal parfümeriýa Mary welaýaty tutuş Mara jogap berýär şo kuwat. Sag boluň. Karoçi sabynlarymyzy aýdaýyn. Sähra aýtdy, men başgaça aýdaýyn. On iki görnüş ýüz sabynymyz bar. Kese sabynlarymyz, elnam sabynlarymyz, spreýlerimiz paka podarkaly gidýändir. Ştuk baha, optum baha üýtgeýändir. Maryň dilleriniň zatlarydyr. Optum magazin näme diýseňiz Hemmesi biziňkidir akylym arkaýyn alyň bar marda akylym. Hemme görnüşi bardyr sabynlaryň. Karoçi diýjek bolýanym hemme zatlarymyz çykýandyr, ýok zat ýokdur, soraýaňyzam Ştaýda hemme zadymyz bar. Gel Gülälek bir polkamyzy reklama edäý diýdim borla sen etdiň diýen bolýa. Güläş edäý. Güler ýüzüň gülsün. Ýaltanma Güläş. Oý çyna. Ene. Şulaň bara az galanlar nemesilaý gaty az mukdarda galdy. Şul aýyň otuzyna gutarýadymy şu nemesi? Gutarýa şul aýyň otuzyna habaryňyz bolsun. 150 manatka şu ikisi bile 150 manatka alyň. Ýogsa ýok özi 200 manatdan bolýandyr şulaňlaý ine. Ine serediň. Seret kesel sabunam bar. Hemme sabunlaram bar şu taýda. Mary welaýaty. Lýuboý ýerine-de dostawka edýärler, optum bahada üýtgeýär. Türkmen gowy bir sözi bar, öýüm öýüm owadan öýüm diýip. Pahy Mary ili şeýle bir gowy sag boluň sylap hormatlap gaty kän adam jaň atdy ýazdy geliň haýyşt etýän geliň öýümize oturmana diýip jana size-de Maryň halkyna söýýän sizi ýöne indikide nesip bolsa köpräk bolan sebäbi gara gaýtmaly boldum sebäbi muny gulpla. Bir ýer gideňizde gulplaň şeýdip. Hah, indi açyldy. Indi şeýdýäňiz. Ondan ýüzüňize çalýaňyz. Neme? Indikide nesip bolsa kän gezer. Şu wagt o zat. Şu ýer titräp duran ýaly göwnüme şo gorky galan bolmaly. Şu wagt o zat. Häzir ýene bir ýer gidip barýan. Reski üstünde suw akdyndym dany. Ýene bir ýer gidip barýan. Nesip bolsa. Bu gün bir Daýanç çagyrdy. Neme? Balyga. Häzir Aýka Batyr hemmämiz azat çykandanmy şolara gitýäs. Şo tak gitýäs. Balyk iýmäne. Şoň üçin ýetişdim ahyr. Şon ýaly şul öýüňizde tapylsyn bu makylym şul ikisine. Derde dermandyr şu öz zadyny diýip öwemok. Ir her gün çalýaňyza ýüzüňize eýýäm siz liçe liçeniýe berýäňiz ýüzüňizi günden erbet zatlardan erbet adamlardan goraýaňyz şul ikisini ilki sabyn soň bul soň muňa çalýaňyza güneş kremi iň soňunda hezil etdirer ýüzüňiz bara prosto size sag bol taňryýalkasyn maňa näme çalýaň diýersiňiz şo dereje Gülärekden alýaňyz 64 lik 60 98 88 ýa-da işden 61 lik 83 80.